Milli parlamentin ýol başçy döwlet başçylygynyň adyndan diplomati jogapkerli diplomatik wezipä bellenilmegi bilen gutlap, iki ýurdun arasynda dostlyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pogtalandyrmak işine üstünlikler arzu etdi. Türkmen topragyna mähirli garşylanan o üçin hoşallyk bildirip, dostlukly döwletiň dowluk tiýarly wekili öz gezeginde Panama Respublikasynyň ýokary derejeli ýol başçylarynyň hormatly prezidentimize iýeren mähirli salamyny we Türkmenistanyň ähli halkyna bagtyarlyk özgertmeler ýoluna täze ajaýyp üstünlikleri kazanmak baradaky iň gowy arzularyny ýetirdi. Tökötöşlüň barşynda diplomat döwlet başçylarymyzyň daşary siýasat strategiýasynyň esasy urlary bilen tanışdyryldy. Şol siýasatda dünýäň ähli gyzyklanma bildirgen döwletleri, şol sany Latin Amerikasy ýurtlary bilen netijeli gatnaşyklaryň pogtalandyrylmagyna möhüm orun berilýär. Şeýle hem hormatly prezidentimiň başyna başlan giňerimli durmuş ykdysady maksatnamalarynyň kemde halkymyzyň awadançylygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilen maýgoýum taslamalarynyň durmuşa geçirilişine ulans berildi. Ähli momadornukly ösüş maksatlaryna ýetmekde ýurdumyzyň gazanan üstünlikleri aýratyn bellenildi. Panama ilçisi Şeýle meclisiň düzemi onuň milli kanunçylyk hukuk binýadyny toplumlaryň döwrüwaplaşdyrmak çäklerinde alyp barýan köp orly işi bilen tanışdyryldy. Şunuň bilen baglykda özara düşünşmek we ananşmagy pogtalandyrmak, netijeli döwlet ara hyzmatdaşlygyny giňeltmek maksady bilen ýakyn parlamentary gatnaşyklaryny ýola goýmak teklibi beýan edildi. Ulug deňiz arkaly ýükdaşamalary syýasatçylyk hyzmatdaşlygyň gelçegi ulug urlarynyň hataryna görkezildi. Awrayla halkara guramalarynyň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine döwletara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge ýurtlan gazaklanma bildirgendigi aýratyn bellenildi. Panama Respublikasynyň adata naşar we dowluk tiýarly ilçesi iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmek, ananşmak we özara hormat goýmak ýörelgelerini esaslanýan däp bolan dostlukly gatnaşyklary mundan welekde çuňlaşdyrmak üçin ähli tejribesini kemde bilimini gaýgyrmajakdygyny ananlardy.